topolarının hatarına. Yönü hazine olsa şu mevsimde futbol oyuncu Türkmenistan'ın milli çempionatının 2015 yıldaki mevsiminde hazine de esası bayraklı ornu elemekli ornu esası görüşen toporlar. Ne şeylikte orta 3. minutta Eyyam Hasabaçılar qadılı tomoşaşlar. Mikhail Sitov oyuncularının biri hazine toporun düzümünde Didar Durduyev oyundan daşardaki yağda yok ve şeylik bilen orta Hasap denilen yer qadılı tomoşaşlar. Oyunun 16. minutunda Didar Durduyev Hasap denlemeni başardı. Ne şunlukta olsa Hasap bir ne ahalın merkezi qoruqçılarının ne ulu olmadık bir koy veren yanlışlıklar. Alibek Abdurrahmanov öran hayır hareket eder. Şeylik bilen Hazine karşılıklan hücuma bir vada gönü geçer. Quvonç Abılov. Ne şu yerde Qurban Nayfar öran amatda pursotlar Hasap 2-1 bolýar. Mehmanlar bolan Hazine toporu 2-1 Hasabını öňe sayran ýerlerine duşuňam 33. minutunda. Jemirovna mehmanlar top oynayan yerler we şeylikde bolsa enne Hasap 3-1 bolýar gadyly tomoşaçlar. Mehmanlar ýeni döňe sayran ýerler. Soňky pursatda bilmedik. Az keminni ahalyň oyunçulary biraz şu wagt ýalňyşlyklary ýokub ahalyň başlaýarmyşdy. Şol Merdan Rejepbaýew hem duşuň dowamyny oýuna goý bermekligi mümkin. Sebäbi ýene bir oyunçuny oýuna goý bermäne ýer eýlerine mümkinçilik bar. Ene şu ýerde de gadyly tomoşaçlar Hasap 3-2 bolýar. Begmurat Balakayev tapawutlanýar. Ene şu yerde orta qadyly tomoşaçylar edir ýaňy oýuna giripdi Begmurat Balakayew. Ne tejribeli oýunlar. Ene şu yerde ýene de Altymyradan durdy. Ödürün tiligini ýokarlandy diýär. Ören amatda pursotlar. Ene şu yerde de Hasap denilen ýer qadyly tomoşaçylar. Ene duşuňam soňky pursotyny. Ne synaşmy diýäli Hasap 3-3 bolýar. Hasap ahiri denlenip, Begli Meredov tapawutlandy gadyly tomoşaçylar. Hasap 3-3 ýokary derejeli duşuk gadyly tomoşaçylar.